Ermenistanyň paýtagty Yerewanda 14 ýaş aktivist ýurdu Türkiýanyň daşary işleri ministri Ahmet Davutoğlunyň tapar etmegine garşy protest geçirdiler. Protestçiler Türkiýanyň 1-nji jahan urusy döwri Osman imperiýasynyň güýçleri tarapyndan ermenileriň köpçülikleriniň gyrylmagyny ikrar etmegini talap etdiler. Owganystanyň paýtagty Kabulda NATO güýçleriniň baş edaratynyň golanynda güýçli partlama boldy. Owganystanyň Milli Howpsuzlyk Direktoraty partlamanyň elektrik togundaky näsazlyk sebäpli dörendigine aýtdy. Partlamada helak bolan adamlar barada maglumat berilmedi. Ukrainada hökümete garşy protestçiler Kiýewiň garaşsyzlyk meýdançasyna barýan ýollary böwütlep öz pozisiýalaryny berkitdiler. Ýewropa Birleşigine ýgrarly müňlerçe demonstrant protest çäherlerini dowam etdirýär. Gürjistanda aktivistler Ukrainada geçirilen protestlere raýdaşlyk görkezip ýürüýüş geçirdiler. Ýüzlerçe adam 11-nji dekabr güni Tbilisiň merkezinde ýygnandy. Siz Azatlyk radiosynyň şuňky täzelikleri bilen tanyş bolduňyz.